Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Sapar ağa, hoş geldiniz. Ya salam Kemine. İyileşler salam. Buyur Kemine. Sapar ağa bugün soru cevap günümüz. Hepdenin soru cevap günü. 6. De, gün. Hepdeler çalt geçýändir. o. Ýyldaşlarymyz bilen pikir alşverişine ederiz. Gatı o Kemine. Hani fikri Ýöne olsa alçalı. ýöne ondan öňürde biz ýyldaşlarymyz üşýänçe Hı hı. kiçirek bir meseleni ara alars aslında. Ara alıp gören meselemiz yine sapara öň bir neme görkezipdik. Şeyler bir ýagdaý. Käbirler gören wagty ýadyna düşür. Türkmenistanda bir adam bir ömür işlese diýip hasap etdik. O 40 ýyldyk işleýän okmy? Türkmenistanda ýaş ortalamasy 47, 50 ýeten okdy. Biraz Hı. şeyler bir ýagdaý. O tutuş ömrü işlese 48 000 dollarcık kazanýar. Yani bir türkmenin bütün ömrünün bahası Amerika'da bir böwreğin bahasyndan amarzan da sapara. Bir böwrek. Hawa bir böwreğin bahasyndan amarzan. Şeylerek. Norvegiýa gelýäňiz. Norvegiýada edil o Türkmenistanyň demesine şertlerine göre adamlar işlese bir ömründe 3 milyon 363 min 600 dollar pul kazanýar. Birem bularyň pensiýasy bar. Türkmenleriň pensiýa çykyp çykmajagy näbelli. O tarap var. Norwegiýadakylaryň emlägi bar, topragy bar, öýü bar, özüne değişli. O Türkmenistandakylaryň özüne değişli topragy ýok. O öýem toprak bolmagy üçin öýem şo topraga bagly bolup dur. Yani toprak gitse öýem bilelikde ýa. Hı. Sapara. Indi bu gaty bir ajy berji bir zat. Näme üçin näme getirdik? Geçen ýa-da Galandiýa, ondan soň Ýaponiýa, Türkmenistan 3 ýurdy deňeşdirdik. 3 ýurt adyl bir deňeşdirme däldi. Türkmenistan öňde bolmaly. Sebäbi Ýaponiýa bir ada. Tebii şertler hem elberişli däl. Ýa-ni ýer titreme bolýar. Daş döwrü suw bilen aýlanylan, ondan soň daglar bar, bir ekinçilik ýa-da arkaýyn bir ýaşap demek mäňede Türkmenistana öwrenilmede. Birem vulkanlar bar, ullakan. Umuman bir ýa-ni çetrefilli diýär sapara türkler. Şoň ýaly bir neme. Hı. Galandiýa seredýän Galandiýa kiçijek bir ýer. Özem öň batgalyk Yarım bolan. adat. O adat. O ýarym ada we kiçijek batgalyk, öňkü neme batgalygyň üstüne gurulan bir ýurt we Türkmenistandan has köp neme tapaat berýär. Yani biz olardan 10 esse tapaatly bolmamyzyň ýerine biz olardan 100 esse peste. Sapara. Yine şeyle bir deňeşdirme edel bir yarım saat ýyldaşlarymyz hem üşýänçe soň soraw jogaplara geçiberers. Sapara size söz bereyim. Hı. Näme Hay üçin beýle? ol. Näme Ha üçin? ol Kemine. Onu. Benim için beýle. O. Yok tapa deňeşdirmede aýtdyk da bu deňeşdirmeler bir zadyň netijesi diýip o näme netijesi? O Bir bir sebäp, sebäbim. o bir sebäbiň netijesi bolmaly. Ne Türkmenistanyň hemesiniň sebäbini yak belki de düýüne ýeten nädir? Ýöne iň ýokary kornugyna çenä gitdi halk maslahaty naçendi. Türkmenistanda näme ýok? Birinciden ynam ýok. Ne hökümete ynam bar, ne kanuна ynam bar. Ne hükümet halkının ya ne halk hükümetinin ya yeke hükümet bilen
halkın arasına katlaşan del halk birbirine dananok. Ortada anam yok düğünden. Onu Türkmen gat indi bilyenler. Onu yılşarar yarağım derler. Gallandiyan yağdayı tam tersinedir. Gallandiya'da kanunun üstünlüğü ya da hukukun üstünlüğü en yukarı derecede dünyada diyesem yanlış olmaz. Hollandiyan hukukuna bolan onam yalak hiçbir devletin demesine şolor yalak onam yok da. Yani ödem ticaret demesinde meselesinde. Bunu bir sebeplerine neme der gallantılar tarihini kat oğulyanderler. Tarihinde nemeler bolup geçenni hukuk işlemenle nem bolyanny Türkmenistan ýalak ýagdaýlary bir wagtlar bolandyr. Biz oň üstüne biraz soňrakdan geles. Gallandiýa territoriýasy bar. Türkmenistandan alaýyk 11 etse. Kiçi 41.543 kilometr kvadrat diýdi. Türkmenistan'ın tam 488.800 näçe min kvadrat kilometr. Alaýyk 41 etse. 11 etse diýeri. Yani öndüren önünün demesini aýdaýyn. 1 trilyon 110 milyar dolar o milli hatylaty bar da. Ýene de gaýtalaýyn. O bir ýerki ýazyň 1 trilyon 110 milyar dolar. O 17 milyon nokot 7. 17'de 7 milyon halkı var. Bu da Şunkune 25. noliki 23. neme. Ne? İlatanı var da nemeni nemet berenmentede. Ne? Şunku data. Ne? Ayın 25'te mi şu? O 25. fevralın 2023. yılın o saat 19.08 ya da Türk vakti bilen 20.08'de 17 milyon 700 bin adam var. Yani saatlik berýärler ilat. Saatlik alıp bolýar. İlat sanyny. O. Indi Türkmenistanyňky 488 bin 800 näçe. Yani demede mokda. Bin kilometr kvadrat territoriýasy var. O milli hatylaty statistika yok. Ýöne yani iki baka bilen berýärler berenlerine de Türkmenistan'a resmi kurs, o resmi değer kursu var da. Sonra da 20 milyarda ya yeten nokta. Bu hemen demek yani Gallandiya yani 1 trilyondan son nokot var ha. O iyiden 110 milyar geliyor da. 1 trilyon 110 milyar. 1 trilyon bir kaptalayır iyiden nokottan son 110 milyardı Türkmenistan'ın milli hatylatyny bäş etmesi. 37 milyardın bir zatlar diýätiler separa. Şol Türkmenistan'ın nemede 3 etmesi boli, 4 etmesi boli. separa gaz çykýan bir ýurdun milli hasılasy 37 milyard dolarmy? Inni o taýda gazyň bagatyr, önümçilik ýokdur. Şoluň bagaty bilen bolýan da. 37 milyard boldy. Ine bu gaty gynançylatdyr. O Türkmenistanda ne sebäbini anam ýok, hukuk ýok diýdik, hukukyň üstünlügi ýok. Halk towaty diýdik.
Bizim halkımız niğdediğine görkezdik düğün. Palçının içinde de. Türkmen'in halkının İnanırcı. gönödlüğünün deyin. Düşünüp oraya 70% batkan içinde yaşap kış batka, tomuz, todon son içinde yaşayan gönödlüğü Türkmen'in naybaşı gönödlüğü Hmm. palçının içinde yetişiyor. Bu hainler yine nämeler olsa. O, Hmm. o şu batkalıktan o değerli adam çıkmalı. Hatta şu batkalığın içinden geçip mektebi var yalar çağacıklar. Mektepte yankı birinci kapıyı açandan görüyen demedi. O şu da prezident kim orada şu portretini görüyorlar. O katamay diyorlar. Yeni orada. Yeni şunlarla. O tayyım görkezmi için yani skolun forma değil yani. Ak koynuk, karavalak, o gıylar, yaşıl koynuk. Yani çoğu royalak nemem. Türk demem. Şimdi şu taydan çıkan adam okey ölmeyen yaşap biliyor. Yani beynin emaliyanlı belli değil. Beyin ölüye sapara. Beyin ölüye O diysek. ten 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 ölen ok. O beyin ölmese de gülen ok. Şeyler kaydalı. Şimdi şöyle adamları yetişip sizin nerede önünüzden çıkacağı belli derler. O biri el tayaklı hafta inspektör olup çıkmağı mümkün. O beylekli yani vraç olup önünüzden çıkmağı mümkün. Ya da okul eden meslestra. Yine biri Prezident oluyor. kazi ya da sudya. Hmm. Yine biri yani prokuror olup önünüzden çıkar. Her bir minister olup önünüzden çıkıp bilir. Prezident olup çıkıp bilir. Şol adamla bilgi potansiyalinin nähilek boljagyny şu palçyň özi aýdýar-da. Ne sizin durmuşuňuz Gallan devletini näme deňeşdirip bolmaýanyň büyük nemesi. O Gallandiýada da Florialak adalatlylyk bolupdyr temine. Ava. O 1800 1700 näs 1670 yok. 72. yıl hava 1672. yıl. Yankı. o Johann David diýerler. Johann David adlı bir o sonra sapara. premier ministerlerini Hmm. koyupdurlar da yani mal soýlýar. Mal soýlanyýarlyk soýulyp soňra ýakylypdyr. O käbir bölegi iýilipdir. O yani kara linç edipdirler de. Ödem şu korrupsiya sebäpli sebäbinde şo ýetdi. O şondan soň yani Norwegiýada kanunyň üstünlüğünü inkar edýän Hmm. bir döwlet adamsy bolan nädir? Ha, Gallandiya diyecektiniz ya sapara. O ne biz Türkmenistan'da ilki edilmeli kanunun yani hukukun üstünlüğü şonu beca etmelidir. Ödem anam gelir yalak adamlar hükümet adamlarına o bir size ticarette bir yere o yani yalan söz demen anam döner yalak neme getirmeliler. Onu Türkmenistan şu ne diye hem mesi yani kaydiyan dağıtlamın hem beceri 100% tersini Hmm. ni bu sebeplerine iğneli sebepleri ne in gımmat yokorok ucayınız vardır. O hukuk fakülteti değil yani. Juridik fakülteti değil yani. O yine bezile şu taydan başlayanlar. O yani hukuksuzluğu yani yokor dereceli yemeği ala edip yetiştirip bilyerler şolar. O kulum çok çınalayan olmalı kemiğine.
Hukukun üstünlüğü bolmadık yerde saadet bolup bilen o. No. Olması mümkün değil. Ne siz hukukun üstünlüğünü ikrar edin. Şöyle işler yalar edin. Devletin barıp ya da hükümetin barıp yani marin oğullarına köçü çekme yani demeti gerek gelir. Halkın özü çeker. Ödem eder. Biri edip vermeli değilen de adam ortadan ayrılır. Devlet edip vermeli, yani emetmeli. Devlet demek, halk demek. Yani hukukun üstünlüğü bolmansa Edip başlasam elimden alıyorlar da. yok yettiren oklar, eder yalak değil. Hukuk ne değil ya, tücari hukuk Türkmenistan'da yok. Düğünün yok da. Onu yoktuğunu bilen oklar. Sebebi o parçanın içinde o zatları görüyorum onu nokta. Şu gerektiğini bilip onu o parçanın içinde yaşatıyorsam. Onun yani tücari hukukta yani rekabet değil ya da konkurensi. O adaletli, adaletsiz konkurensiyan değmediğini düşündürüyor. Hemen doğruya. Yani tücari şartların hem de küçüğün kanun tarafından den bolmalılığını deme diye de. Ondan malın oraya, mülkün oraya, seni oraya, yönü alıcıyına mı oraya? Yani olağan kanunlar, tücari kanunlar şu da atlan hem meclisin içinde ne diye de. Şu kanunlar yok. Yönü bizde tüccarlar var. Yani biznesmen deyip adlandırıyorlar ödüllerini. Şolon yani kanun yok olsa, tüccar kanun yok olsa, o rekabet yani diyen şekilde yani, konkurensi şartlar bolmasa şu tüccarlar demek devlet resursunu kullanıyorlar demek oluyor. Ona yani tüccar kanunun yokluğun en açık yani misali yani, bir köşü Türkmenistan'ın birisi bir zat vardı. Ne, tüccar kanunlar oyuncu, konstitüsiyon oyuncu da. Yani mantık oyuncu da. Şu idare olması mümkün değildir. Dine hırsızlık için, dine oğurluğu için edilen zatlar. Kanun ne için yok Türkmenistan'da? Kanunun yokluğu, o gerektiğini bilmeyen adam yok. Hep için biliyor onu. Oğurluk etme için yok. Şunun üstünde de işleden oklar. Onun yani güçlüğün bölünüşü vardır. Kanun çıkarıcı, yerine Yerine. getirici, tüy doğruluğunu. O şu ne için yok, şu bölünüşü. Oğurluk etmek için yoktur. Dine hırsızlık için. O başka yani bunlara inanılan yok, bunlar oğru, bunlar doğru değilen deme. Hem bezeti yani kişinin propaganda. Onun ne için hem bezet anonim. Şu kanun çıkaracak adamların adlarının bile yoktu. Onu ekranına da bu görküden oklar. Cemiyeti görküden oklar. Ha, dine işe gelen vakti bir işten ayrılan vakti olam yok or emeler korkay. Hova. Ne için anonim? Olur sizin kanunu çıkarmalı. Yani şolardan şu at tüccar kanunu yok deyip sorak görün çok neyemedin biliyorlar. Ya size mi olur tanıyan yok, onların sizi tanıyan yok. Cemiyete de hiç tat verilen yok bu da. Onun üstüne gelelim, onun hası yok, halk matlakatı diyen. O taya büyüğünün. Onun neyemçi yerli hükümet diyen ben strukturası var, adı var. Yönü içi boş. Ne?
Soğuduk halktan. Aydın şu etraflara yerli dolanışığı. Yani her etrafın yıllık bücreti ne? Neyse pul. Yani yığınalıya ya beriliye ya da alınıya şol oradan. Zaten hemmesinin hatap kitap var mı la? Ya bücretin hemmesi aşkıvatta bir adamın eline üşüyen. Hakikaten hem şeyle. Siz yani yerli hükümetler bir de yani yeterli bütçet verilen ok yani düğünden verilen ok deyip şunu gündeme getirmeseniz yani merkezi hükümetin uğurluğunun üstünü siz yapıyorsunuz. Siz onu şerik oluyorsunuz. Şeylem kemini ben Ama gördüm. Yerli hükümet de olsam benden hem iş talep edilen olsa ben yine sapara deme derişten olmasa bunu nerede vereyim diyeyim ben la? hava şeyle bir misal alalı saparayını yankı. Hı. Soradığınızda neçe pul gelya ya da gidya dediğinizde. Hı. Gelyana onun ova gelya değilse yalan var. O gidyanını el almalıdır. Yine paktek yerler bir etrafın demesi. Doğru değil mi? Nedbek yerler sapara hakimlik o pelan çekekte aralya mektep müdürü pelan çekekte aralya ondan sonra hassahana näme diýerler olar? Glavraç mı diýär ýene näme? Meşe onun ýaly bir nemeleri var da. Hı. Olar o pelan çekekde aralya. Soň her haýsynyň öz işçileri var da sapara. Näme üçin alýa diýip sorasaňyz. Aha. Hökümet işgärler diýip görenler şo taýdan gelýär aslında. Soň bular paxta ýygýarlar sapara. Paxtany hem işläp hem ýygyp bolmajagyna görä soň şolar işgärler işsizleri paxta ýygyjy edip tutýarlar. Olar olaryň ýerine derene gidýär. Paxtany ýygýarlar. Gowy hem bazar ýa-ni etrapda edildi. Dogry dälmi? Etrabyň Hı. o häkimi, işgärleri, işsizleri hemmesi bilelikde şo taýda. Hemmesi agzy birlikde sapara paxta ekip paxtany ýygdylar. Hı. Indi şu paxta nire gidýär ýene. Näme üçin gitmeli? O paxta gitse yerine pulu gelmeli de. Ýene şu etrabyň hazynasy bolmaly. Men nämen dogry diýip aýdamok, o düşünmeklik güçin aýdýan ýani. Yo on beyle Häkimin demeden hawa. ok beyle işlen ok kemine. Hawa işlemelen de. Bağdar nemesine de beyle işlen ok o beyle işlemelem del yani faktiski beyle derler. Ha. Yani ki hazina bücret diýen zat salgytdan gelýändir. O sen kazançyk wadyr, kazanýan pribul diýilýändir. Yani ki kazanç peýdan yani peýdan bir bölegini salgyt dökümünde төлýär. O sen aýdýanyň wagt ýa-ni oň zirosy ýa-ni Hawa value şonu produkty diýen. garaz O kim eken zero olsa şonuň elinde galmalydy o zatlar. yok elinde galany bilenem ol zero. Hawa Yani value produkty. Sen o elinde bolanyň bilen sen bergili bolup bilýän. Sen oňa çykdyjy eden çykdyjylaryň bar. Mhm. Şonu aýran soň elinde kär galýandyr. Şo kär paýlaşylýandyr. Yani hatalgydan şo kärden berilýändir. Ol yani paxtadan, buğdoydan yani döwlete yani neme yerli hazina töler ýalar hiç sat çykany otaýdy bergi çykýar. Ony Hawa. Ýene şo bergisi galýa sapara ýene şey diýelim o ama. Yani paxtany ekýär, şo taýynyň bütün işlisi, işsizi hemmesi bilelikde ekip ýygýarlar. Soň şo etrap bergili çykýar. Mecbur. Başgaça bolup bilen o. Yani ye siz her paxta ekeningizde etraba minusa gidipdi orada. kemine Türkmenistan ýöne dilalar ýalagam derler biz ýöne gaty sipaýçylyk bilen gurrun edýärse bu gurrun eder ýalak demesem galmandyr. Ne 92 94-nji ýyla çenli biz 150.000 hektar yer açdykda täze yer, tarp yer ödü. 150.000 hektar ýa-ni Gallandiýa ekarançylykda ullanýan toprağyndan kän şol.
Galan dedi 150 min hektar o ekrançılığı ulanıp bilen oklar o tayda Davut fabrikler dağlar yasır nemeler vardı. Köp böyle onu çolar al ya. Yani bu topor nemeler. Hep onu biz öndürüp, hiç tatlı öndürüp bilemiyor. Şonça diýer. Bu hem de bilimden gelýändir. Yani ilkule halkı yani sen gönödlüğünü iň bolman gönödlüğünü yani palçıktan çıkarmalı. Şu palçığı görmeyen Türkmen ya nadanlar ya da tentektir ya da büyünün hiç yani Türkmen'e değişili hiç tadı yok. Sen gönödlüğün palçığın içinde yatar da sen ertirin kovu olur ödeyem. Yani şonu düşünmeyen adamlara yani çok denginden rahat geçip gidip bilen orada. Yani çok içinde yaşap bilen orada. O Türkmen'in gönödlüğün 70% demek çok içinde. O şehirde oldun, nerede oldun oturan adamla in olmanla yani koloy karnaşı bir kaptal şu tayda olmalıdır. Ya da kudo karnaşlarıdır. Şunlarlık. Yok, ben de iyileymeliler. 70% diyen azattan 7500 ağzından ovo palçının içinde. 7500. Yine de bir tapar kaydılayın. 7500 ovo şehircik pasyoluk palçının içinde yatıyor. Todonun içinde yatıyor. Siz şunu görmeyen Türkmen olsanız, küfredin yüzünüze hemmeğindir. O men kategoriyanın olsan aydayın, bu hayvan olmasan bu zatları görmeyen bolun ok, temine. O siz nehiyle canlar, o sizin ertiriniz, sizin netiliniz de var. Çağacıklar, biyune çağacıklar, Şotay'da yetişedi. Şotay'dan nehiyle adam yetişer. O siz ertirinizi, öd eliniz bilen, palçının içinde de yani yetir yalı saklap bilen olsanız, size Hudaydan yani ütköş kargınç başka O yani Hudaýdan rahmet mi gelsin ine? o nälet başka hiç tat bolma da. Bu yani soğusuz adamın görüp bilen zat bolmalı. Bunu propaganda bilen üstünü yapanızda da ne bedenizde de görmeyen zat da. Ne takna çıkıp aydıp görünler vardır. Bir ayağı karnaşın Şotay'da parçanın içine yatan. Mihmançılığı var kaydiyandır. Ne 30 yıllar Şotay hiç tat edilmendir de. Kemin. Yok, sapara. Beter oldu edilmede yeni bir neme. Yollar yok. Ya şunun gündeme hem şey çıkaran yok. Yine ne ben demem şey. Ne biz şunu gelin iyileşler halk olup gündeme çıkaralım. Sözleyen çağda düşürmeyelim şunu. O şunu halk olup şunu çözüyordu gelmeyenem orada şunu çözdürelim. Onun halkın gücünün ne emediğini o şu demeleri adamlara görködürüyüm. Bizim elimizde şey. Sizin elinizde. Her bir vatandaşın elinde. Bunu siz etmeler. O biri size yol yatıp verenle o yol siz ulanıp bilmeyeniz. Rota kanalizasyon, vodoprovod, beylik zatları ertenle de ulanıp bilmeyeniz. Sizin özünüz etmelisiniz. Özünüz düşünüp sonu etmeseniz rota diye yaşap bilmeyeniz. Onun yetiriniz vardır. Sizin geleceğiniz, yetiriniz sizin çağağınızdır. Şu çağağını palçıktan çıkarıp iyiliği yetişer yalak, okuyor, sporda, beyleke, katnap bilir yalak. Şeritler dörtmesen sizin yetiriniz yoktur. Siz onun öz eliniz bilen yetiriniz yok diyen. Bu aylığın stattır. Kemin bu adamın öz eli bilen beyde oturan nemesine taşından gelip kömeğim verip bilmeyen. Yok, inen bir şol aklıma geldi sapara. Yani gurun verip durdunuz. Yine şu palçığın içinden çıkmalıydınız.
Bir adam gelse, bir adam diýmeli, şu daşary ýurtda okap gelenler köpden karşılaşýar bunun bilen. Bu ýoly görýär, bu ýollary oba düzeltmeli, nädip edilmeli bolsa da, nira barmaly bolsa da, şunu nemedeli bir ýola goýaly, bir asfalt döktüreli diýip aýtsa, Hı senin hı. daşary ýurda gidip kelläň ütkap gelipdir diýjekde. Ya da şunu Geldim. diýjek, o senin, o bu taý senin Türkiýäňe meňzeýän däldir diýjek. Ya şu iki görünüşini aýdýar. Ya kelläň ütkapdyr diýjek, ya da bu taý Türkiýe däl, ya da bu taý Germaniýa däl diýjek. Näme üçin diýýär? Palçygyň içinde ýetişen üçin. Palçykdan yaradyldyk diýýän bilmedim. Sapara bir nemese bar bularyň. Yo o tayda kemine hangi o gowrölü gelinler var. Olur bannita yetişmedi netçi. Yok, kän ýetişmeýär bar. Şo tiz kömek midir, näme midir o zatlar. Yok, o bolarda sapara köp ýyldan bäri. Onun yürekten tuttu. Yaş adamlar yürekten gidiyor diyorlardı. Şu yaş ortalamasının 47 olmagynyň sebeplerinden biri şodur. Bolmasa 50-51 bolup biler. Şu ýollar gowy bolsa. O yolu asfalda mürekkel onu hükümet etmelem değil. Onu ne yerli hükümet onu diye kurumoçuluk etmeli. Yani kanun üstünlüğü bolanno şu tayda şu yolu edip bilecek. Onlarca firma dörer. Onu yolu hükümet asfalt etmelem değil. Kerpiçten mi diyorlar? Hmm. Ödüm yani Türkmenistan'da yol etme teknolojilerini kendi bilgi yok da. Ödüm yanlış ediyorlar. Daşına teredip aytyanlar. Bu da hatta bir kılıklar görün adam bolumsa. Kemine men universal bolup gittim kemin. Bu 20 yani nemem kalmadı. Sapara şu birinci neme de cemiyetler ilk ösüş nemesinde universal bolýan ekenler. Soň neme geçýän ekenler de ösüp bolan soň näme professional nemelere, şahalara aýrylýar. Yo men imson profesyonelliğin içinde bolum çok neme diyenler. Yani yolun aşağında getekstilli pırdat vardır. Ödüm Türkmenistan'ın çok çiğmat nemesi vardır. Hmm. Yung getekstilli bir mata yalak nemesi vardı. İnni onu plasma yalak, tor yalak nemedi ve diyorlar. Ödüm kat güçlü. Son aşağını yadan son kumu koyup kumu yani trambovad ediliyor da yürütü maşinler öyle. Son üstüne kerpiç yatsan yol oluyor. Hmm. Yani Türkmen yani su en aşağı kere. Yağış su taşına karayalan mı etip bilen oklar. Sonu denemeleri yok da. Işıkları yok. Ya büyüğünden bir ağrı bu millet. Hiçbir neme aladı etmeyen neme. O size yani biri yol becerip verip onu yetiştirip bolayan neler? Onu yani etmesi anlattır. O birini proyektini et diyersin eder. Eğim ne eylep olmalı. O giyinişlik näme ýolun ýerde, suwun ýerden akmaly. O zatla proýekt nedir onu bir şonu ýol bejerýän firmada pulunu berersiň bolur, ýoluny etip berer. Bu kyn da ýok. Näme Döno üçin? kanun bolmasa, ýa şu proýektini diýen adamyň bolmaz. O diýeki kanunun däl, o da şu balçykdan çykan adam şu çılgada da yetişmeli. Onu okap bir ýerde öwrenmeli. O palçyň içinde o zatlary öwrenir ýarak ýagdaý ýok. Onu ol kerpiç zat öndürýän gizicik işletmeler, onu ullukan fabrik zavodum gerek gel kerpiç çıkarýan. Ýöne oňa da hukuk bolmasa ona edip bilen oklar. Etse bir milise gelip üstüne çökýär. Hak ýok, hukuk ýok. Şoň üçin bolan ok. O sizin ilki talap etmeli dadyňyz. Ne? Şu döwletde hukukyň üstünlüğini biz berza etmeli. Hukukun üstünlüğünü inkar edýän döwlet ýolbaşçysyny ýakmalydyr. Diňe ýakmalydyr. Gollandiyada O ýakyp da soň gaty ýyzynyň hüküm iýip vermelidir. Hemme sizin betbagçylygyňyz diňe şondan gelýändir. Şu hukukyň üstünlüğünü üstün edip bilseler, o galan da halkyň öýüdi edýär. Hemme ýurtda da şeýle.
Hemme yurtdadır şeyle. Ne Gallandiya'dadır şunlar. Bu Gallandlan kelleti yani emesi beynisi bizimkiden ütköşük değil. O Türkmen'inki de hem şu beylediye'de. Türkmen ne? Geni ol doğulun. Yönü anancını Araplara veren. Hmm. Son Orta İmperiyası bunu kulu vuruptur. O yönü dine caylanlarına ya kepene nemedip yere gömenlerini Müslüman usulü yere gömeyerlerde. O Türkmen'in başka hiç nemeti yok. Yani doğulunu Gallant diyalak belki de onların belki de çağa doğu yani. Onun cahil yenen atan eline yetişen yani Karl Marx olmayacağını görüntü dura. Ya Einstein olup bilen o. Yani Türkmen ne? Evet el bile ne edip yorun dağıtlar. Ama devlet ne hemen emez. Devletin olması için yani devlet gerek demesi hukukun üstünlüğü şonu korumalıdır. Hem mekşi. Yani Ova. şondan biri bir adım ayakta kellesi gitmelidir. Sapara bizde şu izi giderligi yanlış koyarlar. Birinci devlet dörep son halk izinden döremeýär. Birinci halk döreýär. Son halkın ukybyna göre bir devlet döreýändir. Yine sizin ukybyňyz diýeli ya bizim ukybyňyz diýeli şu wagtda Türkmenistan içindäki halkın ukybyna göre bir dören bir zat. Nädip o döret diýseniz o daş döwrümizde bolup bitýän zatlara hiç düşünmedik, akla getirjek bolmadyk. Araplar gelip imperiya kurdu. 300-400 yıl ondan sonra izine bu imperiya yöreyen eken deyip bizimkiler onu izine yöretecek oldu. O demet yani ayağı dolaşıp yıkıldı. İzinden ama Ors gelip kul etti. Yani Saparan aydanlar. Yine şonun ýalyk bir millet bolup duruz. Biz 1000 ýyl mundan öňki häsiýetimiz hem ýok. Yani kimligimiz hem ýok. İnandırıcı. Sapara şol ýanky döwlet birinji gelýär ýyzynyň halk gelýär soň bilmedim kanun ýene näme dip edýärler de pikir edýär. Eýle däl birinji halk soň halk nä derejede organizasiýa bolup bilýän bolsa ýa-da guramalaşyp bilýän bolsa ine şo guramalaşmasyna da döwlet diýilýär. Kıyın zat däl biz hemme zady tersten görýäs. Döwlet yok. Yine şu Türkiye'de de gördük de yer titrende devlet yok dediler de. Devlet yok değil. Siz yoktunuz da devlet yok bolupdur. Şey diýmeli bunun nemesi, manysy. Şu an Türkmenistan'da da yani halkın arkasında duran hiç kim yok diýär. Şonun için arkada yara diýerler de size. Şu sözü aýdýanyňyz için o söz aýdylmaly söz değil. Halkın arkasında değil. Halk o barur arkada dur. Emme zaten. Yani Amerika'ya gidin. Amerika'da o Merkez Bank var mı? Arkasında halk dur. Halkın bir ayrı bir nemesi katlağı. Hazine onun hem arkasında ayrı bir katlağı var. Yine halk yöne. Siyasetçiler arkasında halk dur. Ondan sonra näme bilim sapara arkasında halk o bilim katlağından halk dur. Yani iş dünyası yine näme gidiversin sanap kutarp olmaýar. Yine Amerika şeydi Amerika. Birinci devlet olup izinden neme däl. Soň bizimkilerin göçü var sapara. Yani bir iyileşimiz yazıptır da. Bizimkiler hem hukukun bar yerine göçüp diye şu taydan hakkını talep edip görürler diye de. Ters. Göçüp hakkını talep edip olan o birinci hakkını talep eder ýaly şertler öğretmelisindir. Sen o başka bir yerin tayin yankı tavandan nahar yiyecek ol yani yanlış bir zaten. O ne derecede var mı? Vermeyerler. Ha vermeyerler ama. İhman demeğini ederler. O mihman olursun. O- Şeyle de şu. Kızıklı. Sapara sorulara geçelim. Hani Şona içecektim yankı devlet diyende azrak yankı bilmedim. Kitap okusan sapara bir 10 kitap okusan şu devlet var arada değerli olsa da şu kitaplar
10 kitabı birleştirip banysından şu devletin näme çıkarıp bolýar-da. Ine şonuň üçin aýdylýar kitap okulmaly diýip. Bizimkiler şu palçığa karşın şu taýyk ýanky gurbakgalyň suwa garşy nemesi ýalak çyga. Bizimki şu palçığa halkymyz şu palçygyň içine neme diýer. Gynançly. Erti ýerine pikir etmek aňyrakda dursun diýär Sapara. Ha. Sonra var o Türkmenistanda yer titrese halkymız nähilrak, ýok halymyz nähilrak bolar diýär. Elbet bor. Gatervet doğru o hazır giyin işlerini düşündürmem biler sonra. Ve näme üçin telewiziýa dağın üstünde kuruldu diye. O neme var? Yani şeyle bir zat var. Yer titreyen vakti dağların üstüne kan demesi baran ok. Vibrasyası diye ya da. Baraya kan varan ok. Yani kök vibrasya o boşluk nemelere gidiyor yerin. O yumuşak boş katlaklarına. Şonun için yankı geologlar ekin ekilýän yeri ayrı görkezýärler, ekin ekilip ýankı mal Yumuşak bakmak üçin. yumuşak yerleri O yumşak zemin değil ya da. Son cay kurulup bilecek yerler görkezýärler. Ine şu taýlardan şäher bolup biler. Yani bu taýdan ekin şäher guraýman diýip geologlar öňünden demedýär, kartasyny çizip berýär. Soň şoňa görä yerin nemesem şekillenýär da ine. Yer paýlanan wagty bizde de şo zatlar gerekdir. Size misal üçin ekin ekiljek yere cay kurulmaly diýip o bir yere neme berse, ertir berýän bir yer titrap çaylaryňyz ýykylsa, soň kim jogap ber bolar? Şeyle. Soň bu halymyz katı yervet ýanky yer titrese katı yervet bor. Ýanky jaýlary şu atky kurulan jaýlaryň hemme jetini depreme garşy ýanky yer titreme garşy test edilmelidir. Ne şu test edilende katı kan nemeler çıkar. Yanlışlıklar çıkar. Onu alıp edemelidir. Döwlet şonu gurunamalydyr. Yani test edilmeyen bu çıdamaz bu gowy bir erwet diýme de yani doğru bolmaly mümkin. Ya şoň üçin test edilmelidir. Yani bir injiner ilminiň buna yetkili yani bilgisi bir wagtdan beri bar. Şonno ne yaramadı nemesi bolmasa gabat gelmeýän bolsa şolary güýçlendirmelidir. Kätini ýykmalydyr. Şolary ýalak demesi bardyr bu işin. Hemme zat işten ibaratdyr. Özü bolýan zat ýokdur. Ýöne biz ulanýan materiallaryny bilýär-de. Men bilýän. Şo yeterlik, şo taýda gaty howply dygyny. Soň neme barsa para bu teknik boljak waka-da. Yer titrenden soňky boljak wakanyň görünmedeli. Ne yer titrede o häzirki şert ýa Türkmenistan içinde kurulan jaýlaryň näde kurulandygy barada maglumat aldykda. Köp jaý ýykyljak. Ine şu ýykylandan soň näme boljak? Birinciden o habarlara hiçbir yere bermejek bolarlar. Elinden geldiğince internete gerek olsa bir aylap, 2 aylap yaparlar. İşlemez. Umuma daşından içine neme salmalılar. Yalandan bir kısana o dost nemelerine o gelen giden eder. O ullakan bir problema yok. Yani o zat bolup biler. Yani hemmekim ölüp o yani yağsın tutup soğandan son bir boş açıp başlar etmeyerler. Yani O näçe adamyň ölýäninem yaralarynam aýtmadylar. o haram ölýär. Şey diýer Sapara, haram sözüne. O manis bu taýa gawat gelmeýär ýöne. Ýyly arasynda ulanmam üçin o haram ölýär diýsek dogry bar. Bilmedim ýyleşimiz nämetdimi? Ýöne o dağlaryň üstü ýa-da daşlykdan emele gelýän üçin köplenç dağlar ýa-da direşimine diýär-de titremesine ýugu diýärmiş, azal diýärmiş şo daşlara siňip şeylere bir zatlar aýtdylar. Ýöne aslında şol dağlaryň özem yer titremeden emele gelen bir näme. Neme bulan hemme
ya fizik ya teknik demeleri var. Hatap kitapları var. Onu spesialistler oğul ya hemen bir vakit tapsam bir injiner bilen çıkış edecek. Vakit tapamdık. Men boş olsam o boş değil. O boş olsa men değil. Ama şu günler batı başa gayrak emme. Sorok sapara. Hmm. TikTok'ta gördüm diye Türkmenistan bir çölünün bir yerinde diye. O nevit çıkıp doğraken diye. Bu nahil oraya diye. Yani e, ben size uğrattım yanlışmasam sapara. O. Nevit Balkan taraflarında olmalı yani. O Türkmenistan'da çıkan zaten sizinki değil. Bilmedim. Yani, delillerin başka size peydatı yok. Size Çı delillerin beyleklerde peydatı diyen olma mümkün. işte. Yerine dev çıkan yerlerde ekarancılık metbolu nokta. Yerini zahiliyorlar. O çıkan nevten bir yeri alıp gidiyor. Size verilen o. Hmm. Siz bakkan içinde yaşamalı. Yani todanın içinde. Yani Esenul'a bak gördünüz mü? Esenul'u bir o vaŋlı vardır. O da değil. Etraf. Esenul. Giden. Hmm. Ben bir tane kursdaşım yaşaya şotaydı. Häkim de adam bolonlar var. Tetlerini çıkaran ok. Korkyalar ente. Mava. Sapara sesini çıkarmayan katıken. Ama Yine yöne bir kızıklı taraf var sapara. Yurdun şonun ýaly kynçylykla agyr ýagdaýyna garamazdan şonu paylaşyp bilýärler. Yani halkı hiç kim äskeren okda. Indi şonu gören men kommentariýalaryny okudum da gaty manydy artdy. Ya onun ýalak nevit çykýan olsa biz daşary ýurtda näme üçin gul bolup ýörüs diýip ýazanlaryň sany gatykän eken-de. Aa, ya näme üçin? Şonun ýaly öz-özünden çykýan bolsa da o nevit. Bu halk näme üçin daşynda gezip ýör gulçulukda? şu nevi çotaydan çıkan üçün Çıkan üçün gördüğünden ha daha ine. doğru oluyor o kemini. O şu taýda nevit çıkan üçün sen daşyna ura diýerler. Nevti almaly. Yok şol yani nevi çıkan yerden katı udoklu değil. Esenul'u yani tuğrunu bir topar o vardır. Hawa. Şolaryň ýagdaýyny gör. Sapara şu Esenuldan bir videoda görkezdik biz. O köçeleri Hudaý takladı. Nevit çykýar, ýani asfalt diýilen zat nevitin ýani asfalt önümniň bir nemesi nevit-de. Çok galınlısı atığı. Atygy owa. At o değil. Atwod Bu ýani drone. Drone. ine ýöne ýol ýok. Kızıklı tarapy. Näme? Yani bu drone demek nevtini ayır neme aratalap alyan nevtini. Ha. Galınlısı var da. Sondan asfalt çotaylardan geliyor. Bu drone değil. Ha. Ine. Bitum. Gynandyrjy ýyleşler ýankı. Şu çykýan zada eýeçilik etmesen ine şoň eýesi bolmaly da Türkmenistanda. Neftin eýesi kim diýip sorasa sapara Türkmenistandaky neftin eýesi haýsy gurama? Kim çykarýar? O pulu näde nädip nemedilýär? Hatap verecek adam yok. Awa diýmek Anonim. Ne şu anonim emesi düyüp sebebi o ne şu atları hiç kimden soramaz yalak. O hem adınız anonim. Yani bir prezidentin adını bilýänseniz o şoram telewizorda görýänseniz Hmm. o galan adamlar yok. Hmm. 30 yılla yeke eher döremedik bir devlet kemine millet ne 30 yılın içinde yeke eher Awa ýok. yok. Ha, kitap yazan var onu tanıyas birini. O adi Kurwan gelli ödyen kemine. Benim tanıyan olmam mümkün. Ha. Çaylar barada kitap ýazýardy insan. Ha. Ýa-da Söýgüli aty barada da kitap ýazypdyr. Ýa-da iti barada ýazypmy ýazmamy onu bilemok. Ýazmadyk bolsa mundan soň ýazar belki. Sapara soň ýene bir neme var. Sowetler Birligi daganda hemme ýere konfliktli zona döretdiler diýe.
Dağlık Karabağ, Dağıstan, Evet. soň Dağıstanda diýe Kosowo'da, Çeçenistan, Fergana'da, emma Türkmenistan'da edip bilmendirler diýip O. ne diýip ýazypdyr. Bu taýda neme üns çekme zatyna bir iň guramaçylygy erwet bolan imperiýa dünýäde belki de sapara Ors imperiýasydyr. Ondan beri Araplar imperiyası. Ha, Olar Araplarynky bar, wa Araplarynky ýöne neme Orta Asyryň imperiýa. o ikisem imperiya nida imperiya diýilýär de. Hmm. Yani imperiya bolup bilmedik imperiyalar diýen ýalak nemesi Hawa bar. imperiýalygyny tamamlap bilmedik. O şoňa Z- garamazlar kemine. O Hmm. bir näre biz anancymyzy aldyrdyk birine Ha, Araplara. O. ha, Ne de ne yani Araplar riayet etti de. O orta mal bir kul etti. İstem kul ha. ağırda teriden. Ödüm yani bir tane alak bir imperiya ortada gatı yani kıynaşlı olmaz bolun bular ni da imperiya. Hawa imperiýa bolmaka diňe zulüm bilen depderlerini yaptılar da. Ya Şey o. diyelim. Yine şonu düşünmeklik gaty bu yani illeşlerimizin ünsün çekýä bu zatlar. Ýöne Türkmenistanda o emel usulda o döretjek bolarlarmy? Bolar. Ha, içki zonaları döredipdirler. Ine inanmarsınız. Saparamy aklym almaýardy. Bir ýurdun içinde 5 velayet 5 dogan diýip gıýyryp gören adam bardy. Hala bular başka başka yerlerden getirip ýa-da näme diýe ýük bilen çekip birleşdirilen ýalak. Bir ýurt o bir territoriýa dogry dälmi? O bir baýdagam bar ýalandan bolsa da. Garaz. Millet hem içindäki milletleriň hem ýa-da 95% türki milletler. Tarihi hemme zady bir menzeş ýany 1000 ýyl ize gitse hemmesiniň götü çatda otdur şu Ya milletler. o. Kemine ne biz täze Türkmenistan urjak diýäs bolun biz o elbetde en dogry konsepsiýalaryň biri mi kendiýen ýöne biz Orta Aziýanyň ýa-ni nemesini ütgötmeli kuruluş nemesini täzeden şekillendirmeli. Yani düşüncelerimizi, tarihimizi hemme zadymyzy. Bolmasa bolanok, olaram şo edil yani Türkmeniň nemesini akwalyny paýlaşýar. O, o bizden azyrak mukdarda bolmagy mümkin. Öýlerini sany nemesi yerleşen yeri. O ýeratdy baýlyklar, zatlar bilen bizden biraz ütköşürak bolmagy mümkin onu ýöne. Umumy nemede o biz bilen deň demäni paýlaşýarlar. Şoň üçin biz ähli orta diýen täzeden şekillendirmeli. Yani Ors gämesine giden ýerine git diýdirmeli. Biz şo Ors demesiniň aşagyna menne düýün öňün boldy nemede owonna Ukraina Orset barada bir karar alınanna ýa Orta Aziýa döwletleriniň hemmesi çekimsel neme ulanýarlarda. No. O diýmek. Entägem şu Orsuň aşagynda diýmek. No, gönü ya görünüp dur. O. Görünüp dur. Görünýän o bar. Azerbaýjan şeýle bolup çykdy da. Näile meme diýen ýemesiniň aşagyna çykdy diýsegem, o da şonalak soňy biler bilip bolmaz. O Ýewropalılar ananyp bolmaz. Birden bir zat bolaýanda diýen ýalara Hmm. hatap bilen eden bolmaklary mümkin. Bilemok bunu. Bu zatlar gatty düşündürüji. No. Sebäbi biziň yani 5 dogan 5 vilayet dip birleşdirjek bolup görüşimiz ýalak ýagdaýda şol 5 respublikada şonalak. Biz yani goranma nemämiz ýok.
Şu Bäşe Respublikaň içinde Orsan kimden oranmalym boldy. Biz birleşmän gorap bilemzok da, oranıp bilemzok. Şol ýalyk memeni göz tutmaly bolýar geljekde. Bolmasa da yapınca bolýarlar şol ýalyk. Neft çykýany görse seni o daşına koýar. O da nevtin alýar seni palçygyň içini itýärdi. Hmm. Nevtin näçe kän çykdy, sen köçäňdäki palçyk şonça da çuň bolýar. O geçmesi kıyın bolýar. Şolun ikisinin arasında gönül neme var? Bağlanışık bak kendine. Hawa ine şo bağlanşyk sonra ya illeşimiz döwletiň girdeşisi bolup karz alýarlar diýär. Son palçykda ýaşamak ýaşanlyk üçin diýip sorapdyr. Hawa. O siz ilkülek biz palçykda ýaşajak gel. Diýmän nemesini tapmaly. Onu demetmek üçin ilki günneme çıkarmalıdır. Sizinden 70%'ın palçygyň içinde ýaşap ýörenigi hemmekşi bilse de hiç kim bilen ok. Yani sororyalık termin ullanmalı oluyor da. Hemmekşe melim, onun önü hiç kim bilen ok. Yani sılatlar gündeme çıkmalılar. Gündeme çıkıp çözüleyen çayda gündemden düşürmeliler. Yani mesele şeydir çözüleyendir. Mesele çözmeni öğrenin. Onun ilkulak neticesi bilen ikbal edip görmeliler. Yani tevaplerine yetmelidir. Tevabine yeten son tevabı çözülmese takladan düşmelilerdir. Hemen size elementar bir nemeden 20 günden beri Pribaltika'da yani Litva'da tüyt öndürücüler yani sığır fermeler Zabattovka diyorlar. Buna ne diyorlar gemine? Yani tüytlerini yani tüyt fabriklerini beren oklar. Ödleri köçe çıkarıp muhtat diyorlar. Yani 20 gün, sonra 20 gün oluyor da. Mut berýärler. Ýöne halyk yani kalidar yani alýardan pulunu goýýar, köpräge goýup gaýdýar. Batmasın diye de. O batmasın bir de tüýçüler gerek diye. Sapara edil şoňa değişli sonra o da hem sonra o kayn hem devam edin şo gurruna. Yankı süýtli mesele. Sapara Türkiýede gaty israfçylyk o bar diye. Gerek zadam alýarlar, gerekmeýän zadam alyp gösteriş üçin deme diýär. Şo diýär Şwesiýada nähil diýär şo ýagdaý. Ne yankı süýtli mesele geldiňiz de dogrusu. Yani kulak tüýtli meseleni gutoroy. Buňa yankı tüýdi gaýtadan işleýänler garşy. Biz kär alamyk diýerler. Nemeden ýok diýerler. Ýok diýerler bularam. Siz bizden alýan tüýdüňizden edýän öňümiňiziň 53%'ni daşyna tatýaňyz. Eksport edýäňiz. O bizim nemämizi eksport edýäňiz. Bizim öňümizde. O bize gymmat nemeden ýok. O bizi ulanyp diýe, o bahaňyzy arzandyrak edip eksport berýäňiz diýär. Kärini, hünärini, nemesini, eşiretini o taýda görülýär diýär. Şoň üçin bizim nemämizi galdyryn diýär. Tatyn alyş tüýdüni. Hene şu 20 gün hiç adam yok yani demonstratif adam yok hem yani magazine adı sığır suratlı nemeler boşkolor dur öyle mut beretin geldi berýän bermätin geldi beren o käti köp goýup diýär käti neme diýär adamlar ýöne talindar gollýarlar gollýar daýgany gollýar tüýçini gollýar indi ýanky meseleň öýleli Şwesiýada näýlik diýär Şwesiýada bu zatlar gaty yani satapat diýilen zat ýok Şwesiýada. Geň ýaşaýyş nemeleri gaty neme? Gaty sada. Halky gereginden kän zat alnanok. Zaý edilip ýörlenok. O mallary nemeleri kaliteli hilli. Şwesiýanyň bazaryna başka döwletleriň nemesiniň girmesi gaty kıyındır. Rekabet edip bilen oklarda. Yani o da bahada da däl, hiline.
O yani Şvet hili diye de Şvet kalite diye nemeler var. O halk şoňa ynanýar. Ne iki Germaniýadan gelen et ya da Daniýadan gelen et duran bolsa, Şwedden bag nemetin eti 30% 40% gymmat bolsa, şo Şwediň etini alýarlar. Hem milli nemeti var, hem ynanýar. O näme bilen imitlendirendirdiğini nemetini hemme adına ödü. Yani anam bilen alýar. Anam diýlen zadyň pullugyny neme diýerler. Hemme zady hataply, kitaplylar. Şwedde bu zatlar çağalygyndan mektepde uru diýerler bu zatlar. Hemine. No. Mektepde pul sowmaň medeniýetine uru diýerler. Pul harçlamaň. Ne Türk neme daşyndan gelen yabancılar var da. Arap, Türkmen tapawut ýok. Şolara da uru diýerler. Puluň näde harjamaly? Onuň taňa neme berende sen hemme zadyň köpüňe seni tanap, özüňe tana diýerler. Neme diýerler, berýärler. Yani kömege diýerler, yani sosyal nemeler var. Hemme de hataplylar. Türkmen statistikasy ýok. Bu Hasap çıkaracak değilsen statistika yok. yok İlatın bolmadyk sağlam bolsa, belli de. yok bolmadyk bolsa bular döredip bilmet diýip diýler de. Ýöne o zat bada. O bad bolun o da ağırlyk edýärdi. Ne biz owu hojalyk ministrliginde 105 100 ortaça 100 diýip alarlar. 100 adam taklaýardyk. Yani bu çislitin tentir diýil ýa. Ähli Türkmenistanyň 2500 tane edaramyz bar. O şolong günnelük nemetini alýardyk. Statistika. Onuň ýeki o da däl. Yani on etraplar bilerim nemede. Totaýda näçe mektep bar, näçe adam bar. Hemmesinin hataby gerekdir. Şo zatlaryny çenli alýardyk. Onuň şonalak bolanyny bilgirildir. Men käbir zatlar gurrun berende syfrly gurrun berýändir. Ne Türkmenistanda 7500 tane owan bardygyny bir adam aýdyp bilýän bolsa aýtsyn. Men ýatdan aýdyp oturýar. Şo taýda 3 milyon 2 milyon 800 3 milyon halk ýatyr. Yani şol statistika bilen işleyen adamlar, syfr bilen işleyen adamlar döwlet şeýdip görýändir. Bir bu zatları bilmelidir. Onu bilmeyen hiç zat edip bolýan näler. Ne son 30 ýylda şu zatları ýok etdiler. Ýok bar zat ýok etdiler de. O Sovet döwrüniň hem statistikasy oýunjak däl bolmaly. Saparas O bizim özümüze gerek o bir üçün edemde o gaby. Operativni işleme üçün gerek. Yo aýtjak bolýanym ýa bir statistika gelenegi bolmaly diýjek bolýanda Sovet döwründe. Plan. Şonalak bolany kemini ne ýol barada gurrun etdik de. O Türkmenistan'da daha yani çıkan kariyerlerin yerlerde yerleşenini bilýäňiz mi? Bilýän näle? O tapara bilýändir. Şonu nädik getirmeli? Käbir ýerde köprü etmeliler. Ne biz Kuşkuda köprü etdik. Şu daş getirmek üçin ha. Yo kariyer var orada. Bolmasa menden takta bağdarlı şoňşyn etdim däl. O köprü kurmak benim işimden däl. Ýol ministrligi var. Ýöne şo taýlarda daş var, kariyer var. Şo daş gelmese ýa oňa ýol bolanok. Beton bolanok. Başka yerlerde de bar bolýar men ýa bilýän ýerler maýdan. O Kuşkun ýere aşywat bir. Ne statistikaň nemesi. Onuň ýerde näçe kub metr zapas var, neme var, suw var, daş var, kum var. O zatlar hemmesi ýa statistika bilen neme diýenler. Bilgi. Bolmasa bize şo köprüýi näme üçin edýäňiz diýerler. Onuň şu ömür bolýar. Anırdak daşy görenok diýäňizde şu. Ýok, o zatlar bilen o, biljegem bolar. Daşy getirýär bu kellesi ütkäpdir diýer Sapara. Ýok, onu maşin bilen çekip geçerýärler däl. Demir bilen çek. Sapara bir neme var. O kaýyn
O Türkiye'de deprem Amerika eli bilenedir diýerler diýem. Oňa nähil Yo düşünýäňiz yo diýip o yerteki yalan o ertek. mümkün el o Oňa yani bu dogrymy, ýalanmy diýip soramalydym. Oňa nähil düşünýäňiz diýip soralım ya bu soragyň ýankyn emese. yalan Düşünmeli soragy däl bu. Bunun sapara tarihi var. Oň tarihini görürüm göreň. Bu nerden gelip çykýanyny. Hı hı. Hazır ady ýadyma düşmedi. Ýadyma düşürjek oldum. Ýöne FETÖ'cü biri. Hı. 2000-nji ýyllaryň başlarynda bir kitap ýazýar. Amerikany gara güç ýöne övýän bir kitap. Yani neme edýärde şeýle bir adamları var. Şu Amerikany e, gereğinden has güýçledip görkezýän propagandasyna ýöredýän adamlar bolmaly. Hı hı. El şol nemede yazılan Amerika barada kitap ýazýar. Amerika o ne diýär, bu ne diýär. Hatta yer titremeleri emele getirýär diýip bir FETÖ'cü biri. Ýa-ni FETÖ'ni bilýänsiňizdir. Ol Güleni istip geçýär öňler. O ady ýadyma düşmedi. Şol eme häzir daşynda ýurdun gaçyp gidenleriň birinden bolmaly. Şonuň ortağa çıkaran zady bir 20 ýyllyk nemesi var bu ertekinin. Yok erteki o täzelerim var. Ne orsi istoşnikleri bir tane istoşnik var şolaryň beri. Ha. Amerika. O şolaryň ýöreýte ýasaýan nemesi bolmaly. Tamam. Bu neme? Orsun şu 5-nji koloniýasy gaty Şwediýanyň içinde de ken mene görýän şu Pribaltikada da gaty ken bular insan hakları da diýip başlamasa iştat diýen oklar gaty bir neme bolmasa o dünýäni ýerleşdirip demet birlerden. Ýa-ni Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Özbegistanyň gadarlayan pullon köpsem şolaryň nemelerini finansiýe etmek üçin diýen bolmagym gaty aktybaldyr neme sebine. Bunun tany tajagy ýok. Ýani bu 5-nji koloniýa. Onuň köne postsovet nemeleriniň agenturaları var da. İlçhanalaryň nemelerine. Olaram şolary işleýär. Köp bölegi. Türkmeniň köp mene bir tanyny gowtan ýanam. Öldürüp boýunlaryny dalyp böler. Ben Türkmenistan işleýän Gazpromda işleýän diplomat görünürüm bak içinde. Sonra Oh, sonra var sapara bir dinden sonra ya da biz dinden gowy bilmeýäs düýpli onu. o köne keminen biz ahun etjek ne Hawa meni ateist ya deist bolmak üçin ilk dini öwrenmelidir. Ateistler köpüsi dini şu atky dinlerden gowy bilýändir. Şoň üçin ateist. şonuň üçin Dini bilen soň buňa bu näme dini bilýär-de. gaty gyzykly hawa saparaýyn aýdanyz dogry dini bilmeýän adamlar dindar bolýar. Yo. O dini bilýänleriň köpüsi dinsiz bolup gidýär. Ýa bu statistiki bir hakykatdyr. Gir gözleşdirip demedim. Izna düşün gaty gyzykly maglumatlar bar. Sonra ya. Mhm. Bizim dinimiz barada aýdylýan wagzylar hakykatda dogrymy gaýda şu arada mümkin bolsa wagzylar diýende ine nähil wagzy bilmedik ýa wagzyň her türlü görnüşi bar da dinde. Şeýle ýa sonra has açyk. Soralsa mysal üçin aýallar urmaly diýilýän ýerime. Şeýle wagzylar bar sapara. Aýallar üýşürüp ýa-ni işan mydyr? Ahun mudur, nämedir? Mhm. Size diýen etmeseňiz urmana haky bar diýip aýallaryň diýär sapara haýran bolýar. Kemine bu düýüne iğneli ýa-ni kan diýen o din nimet ýa-ni inanç diýmekdir. Biz bunu din nimetler inanç diýelik. Bizim inancımız şu atkyna böwren inancymyz bardyr. Ýani musulman nemesi. O bizim Taýland adymyz däl, biz dogumyzda musulman bolup dogýas. Biz onu özümüz seçip Taýland nemeden adymyzdan däl. Bunu nemetmek üçin aňryk bir ýüge gitmelidir. Biz inancymyzy
Yani Arap nimetine aldırdık. O. Hmm. Sonuna geliyor. Olmasa bizim ne dilimiz, ne medeniyetimiz, ne yapımız, aa, ne başkalı nememiz, Arapların hiçbir nimetine dilimize kendi yani bir yerde bol bilme mümkünlüğüm yok da. Eminim. Aa. Bir-birini kırmalı. Bir näme içine gawasan Bu şey bolýar beýdi. yani bizim yolumuzu üt gödürlüğünde. Anans adamda bolmalı mı? Elbette. Anans güçlü zattır. Gerek zattır. Yönü bize ne ya yekibide de değil. Başka da ken milletleri şu Müslüman milletleri var arada bir o YouTube'da yani TikTok'ta neme oyuptur o bir profesörün nemesini. Tan ya da gerçi 50 mi? 50 devlet 50 töwerek. 50 devlet o 1,5 milyar halk bokun içinde diye de yani hemen parçanın içinde de diyor nokta. Tokun içinde diye. O öyle din sebepli diye. Onu yanlış onun sistemetinden mi? Onun mesela açın kartı bağırlan diye. Ne ben yani kallan diyen misal getirdim be Türkmen bile. Yere matı olma. Hmm. Evet. Biz hiç kimin inancına karşılığımız dememiz yok. Yani yanlış da yanlış. Bizim yani yeki bizim değil. Müslüman ummetunun ayağından yapışıp batkan içine sokup oturun. Şu bizim bilinçsiz, o da bilinçsiz mesela değil, cahillik bilen kede çılgın içinde geçik diye de. Şol, Aa. yani neticesi şudur. O din siyasattır. Onu dine sömürüyendir. Özem kimin siyasaty? Bir imperiýanyň siyasaty. O, Arap imperiýasynyň. Olam sapara gyzykyldyr ýanky Hezreti Ömer diýip tanalýar-da. Ýene şonuň siýasaty da. Şo taýdan başlaýar ýa Arap imperiýasy. Şonuň bilen bilelikde başlaýar. o başka nemelerde peygamber yoktur. Ne, Budistlerde peygamber yok. Kemine. Gençtir, yok. Hmm. Olum sani, ne, yani Hindistan'da da Buddalar var da. Hemmece, nemede. Goňşy ýurtlarda da bar şo. Komşu nemeleri. O sani, yer şarının bir 60%'ini tutuyam kanyan. Kenan bulma mümkün. 70'e bulma mümkün. O milyar yarımdan 3 milyar Türk gidiyor. Hmm. Tehel nemesi. Onun kaptanına ko Indonezya, Pakistan'da da oşyan olun olur bilenim. Yine de bir milyar yığın ya. 4 milyardan geçiyor da. O. Onun peygamberleri yok. O sizin niyadınız var. Yine de bir yıl Hasan orada peygamber oluyordu. Yani sizin Türkmen peygamberiniz oluyordu. Peygamberli oluyordunuz. Ama şo derejeye geldi. Geldi. O bizim şu an Hmm. Alhamdülillah deyip arak çıkarıp görün nemelimiz var. Niye Sapara partide? bir Niyazow diýdiňiz de indi dini nemeden çıkalı Niyazowyň dinine meselesine geleli. Şu wagt diýen Niyazowyň döwründe häzirkä görä gowutu diýýärdi. Soň men bir azrak üstünden neme geçtim, ondan bundan soraşdyrdım. Ine aýlyk näçeti. Bir telewizor almak üçin Niyazow döwründe 2 ýyl pul biriktirmelmiş. Biriktirýän ekenler. Misal üçin bir tutuş bir aýlyga bir haly bolanokdy diýär. Tutuş bir ay işleyen bir san halı alıp bolanoktu diye. O näde? O adamlar hiç neme yok. Akıl pikir yok deňeşdiren wagtda. Deňeşdirmäýinem bilen oklar. Niýazowyň döwründe gaty garypdy adamlar häzirkä görä. Soň aýdarsyňyz onda häzir näme üçin adamlar näýile diýip. Häzir adamlaryň azjyk bolsa da aň düşünjesi ýerine ýetdi.
Niyaz'ın dövrü gelse hazır birden. Ertesi gün halk ayağa alıyor. Şeyler bu yağdı. Sapar abi televizyon almak için 2 yıl pul biriktirmek demek ne mi demek o televizyon abi. Şeyler bir yağdı. Dem Yankı kemiğine biz yani tersine düngdörlün bir hakikatte yaşatmıyorsa hmm. tersine demediler. O dünyadan kopuk onun ne öyle doğru çıkandır. Ne bütün dünyadan koparılan. No. O ne hemen peydatına dünyadan koparıyorlar bizi. Yani halkı. Ha, biz hem ne için kopu veriyoruz. O bilem o kopanmadan bilem de o. O men ne demek kemiğine demekten şutayda neme korkuduğun. Yani Ha, internet barada. ha, ben Yöne de sapara siz demedip bilmersiniz. şeyle mi? Bana Telegram'dan uğratsanız mümkün yani. Telegram'dan uğratsanız bir Hı. mümkünçiliğimiz olur. Yadır uğraşacak kolayın. O vakta çeli bir soru var. Yani ben şu soranın nemesine düşünmedim. Türkmenistan'da VTO koşulacak oluyor. Yani Türkmenistan VTO koşulacak oluyor. O ne Evet o gibi? dünya ticari nimetine. World Trade O Organization oluyor anda. World Trade Organization koşulacak oluyor yani. yani iyi verdim kemiğine. No. Mehmet Bilden. Türkmenistan kanunu düzeltmen, kanunun üstünlüğünü emetmen, o zatlara Koşmayanlar hiç açık. koşmayanlar o bir hikayedir. Şimdi İçki neyle siyaset için. hikayeler bilen okumadan okur, onu siz özün bilensiniz. No. İlki Türkmenistan'da bolmalı zat, yani güçlüğün ayrımı vardır. Güç ayrımı. Hava. Yani hukuk çıkarıcı, yönetici, No, yerine getiriciydi. yerine getirici, onun süt kaviyet. Sol üçlü ayrılmalılar o hukukun üstünlüğün üpçün edilmeliler. Şu hukuktan üstün yok oradaki neyme bağ olsa yok etmeliler Türkmen. Gön kılçıyla kelletini almalılar. Hukukun üstüne çıkıp bilen adam bağ olsa yani Türkmenistan'ın teritoriyasında. O men şu depelep bilen men hukuk deyip bileni orada gönü dönü drone yerine kelletini almalı. Sonra adam katı oluyor Türkmen halkı için tuhaf iş eden adam oluyor. Ne öyle vahşi neme de olsa ne hukuk diyen dadi şey üpçün etmeden ne bizim teritoriyalımızda şoň bolmaja o men diýende. Şol hukukun üstünlüğü üpçün edilmeyen hiç sat bolmam. Sizin paçykda çykmaga mümkinçiligiň de yok. Monam ne ýöňünden aýdaly. Hava sapara yankı nemeni açtık bile internetin tezliğini görkez ya. Owo. Ene şol megabaytlaryna seyret kemine. O 100 IMP'si 250 Owo. 500 500. 1000 megabayt Owo. sekundda. Yani 1 gigabayt bolýar sekundda. Owo. Bugun ne eýlekden çykdy bu. 10 miňim bar. Emine. Hmm. Ne 100 diye Türkmenistan'da şu 1 2 yani 100 yani in yokorsi. Hmm. Indi ya Kuştay'dan hem televizyon seyrediyen hem kino görýän nämetsin hem dünya bilen işleşýän böyle bakadan kımmat değil. Yani 449 kron ya. No. 500 megabit sekundda. Hmm. Yani 3 ay 99 kron ya 10 olur 3 ay ulan bilen şulun hem becetini.
$10 3 ay. O $10 ha? o her ayna $10'dan 3 Ha, her ay. ayına $10'dan. O şu mün megabitem ulan bilýän de. Hmm. Ya, bu reklamly kampaniýa. Soň onuň üýtgeýär. Ne beýle konkurentlerini bahaty. Ne ýa konkurensiýa diýilen zatlar şeýdik diýýär. Hmm. Men onu birini verdim. Bular ýaly 45 sanak demesi bar da. Aýratyn firma var şu iş O uzaklanýan. berýär neme. Hiç nere döwlet ýok ştaýda. Döwletlik iýtem ýok. Indi şular bilen deň bolup bilermidi? Yani, yani internet diýmek bilgi diýmek. Bilge yani iletişim diýen bu. Ulaşım diýilýär. Yine hem nemeni yazıyor sapara şu 1000 megabayt sekundda tezlikte. 10 adama çelle hiç il tezliğini yitirmen ulanıp bilýän diýip ýazypdyr. 10 adama çelle. O maşgala diýilýär. Ha, Yani, bilmedim ben bu ta o İngilizce tercümesine öwürdüm de belki Şwedçesinde başgalar diýýän bolmagy mümkin. Ha. Ýagdaýlar şeýle. Biraz Türkmenistanyň gurrun edel sapara. Türkmenistan'da 512 kilobayt tezlikte internet. Yani näme bolýa sapara 1000 megabaytın o näçesi bolýa Türkmenistanda ýöne internet? 100 megabayt diýen 200 esse bolupdy orada. 200 ette bolýar. O 2000 esse bolýarmy? 2000 ette bolýar. 2000 esse tez 2000 esse diýilýär. Bu näme diýmek 2000? Yani senin Ona propaganda edip diyorlar. Ardarlattık, kımmatlattık, o üçün ettik, etmedik. O da yok hem de şey yeterliler. 6 Bir megabayta var. çıkaracakmışlarsa para göreli. Ayın gram geliyor. Kime ediyorlar, ne hile ediyorlar. Bizim sabırsızlık bilen uğraşacağız. Palçın içindeki adamlara gerek değil deyip ya yüze uğrayorlar mı? Bellisi yok. Sapara şeyle son sorulara devam edelim. Diye su çünmeyen bir daş vardı diye. Şonu kuruluşukta ulansak ne ile olur diye sapara size soruyor bir. Ha, değil mi? Keramzit değilyendir. Ha. Su için ben. Katı kovudur. Keramzit. Yani yıllık nemesini saklayandır. Ondan yani kerpiçe diğerler divar neme diğerler ondan yani gün geçme diğerler ya soğuk geçme diğerler yaratımda ulan diye. Katı Çıdamlı kovu ha, var. o mu? Yengil o. Yengil yönü neme taşayıcı değil ya da Ha, taşayıcı ağırlık kalonlarda neme. da atlarda ulan polonok. Yani kalonlar için yani Türkmenistan'ın Bölmelerde ulanıp bolýar da var. kemiğine Türkmenistan'ın şeritlerinin içinde şu atkı ulanan simentleriniz var. Yani Ha. 45 diyendir marka M45 tip diyendir. Bir ton demesi. Şonu ulanmak hopulur. Ulanmak bolýar, bolýar hopulur. Onun yerine yan täze nemeler çıktı. O yani M ya S ya G diýelýär Türkçe. O 70'in yokortundaki karşımlar var. Onu köp yani katkılar demeler bilen edilýär de Türkmenistan o zatlaryň hem bejetin demesi var, onu formulasyny bilmeliler. Yani normal demeden 2 etdi. O 3 etdi berk bolýar. Hem ömrü uzun bolýar. O deprem zonalaryny şoňa geçilendir. Hem köprülerde yok many şertlerde köprü nemeleri. Bir tonun ömrü standart demede 50 yıldır. O Türkmenistan'da tanınan Zaylan Köprüsü'nün 50 yılı geçen. Onun 100 yıla çende durup bilyen demedi ya onun hat hoplu deme öğürlüyordu. Yani GOST boyunca, standart boyunca 50 yıl değil ya da. Yani yankı karşımlı demeler
normal demeden ultra high performans beton diýilýär da. Bizim dememiz şol Kompozit. o kompozit beton ýalak bir zat. Yani aşırı berk beton diýilýär da. Ultra high performans diýilýär. 200'e çenli gidiyor. Yani 45 olsa 200 olanı eyyem 4 etse 4 etse güçlü oluyor. 100 etse de ömrü uzun oluyor. 100 etse. Yani şoň üçin yani alım diýilen zat üýtgeçik zattır. O yani palçynyň içinde ýaşap bu zatlara düşünüp bolanok şu wagt aýdýan bolan biri ýöne ýak Kellesi üýtgäp durgun diýär. o ýatdyň okyan ýalak alak deme gelýän bolmagy mümkin bu doktor. O azan okusan gaçýarlar. O ýöne şu zatlar 10 miňläp, 100 miňläp adamyň janyny halat edýändir. Japoniýada bir adam ölündendir, bir jaýym ýyklanýandyr. Ýöne Türkiýede hem 50 miňden geçdi. Bilgi diýilen zadyň nemeti siziň janyňyzy halat edýändir. Malyňyzy halat edýändir, ömrüňizi halat edýändir. Bara sonra var täze Türkmenistanda İslamdan öňkü din taňryny dikeltme mümkinçiligi bolarmy diýip sorapdyr. Döwlet din dikeldip din ýatyryp. Onu diýen. iyilleşler. Ne dinin tarihini öwrenen soňuz. Bunu dini dikeltmede gerek olmaz, täzesini tapmada gerek olmaz. Hemme zada düşünörsüňiz, bu dinlerim şeýdip ýaşar. Buna ýok etmek hökman näl. Ýöne siz dinin gelip çykyş tarihini çağalykdan ne öwredilýär. Şonu bilen soňuz, kemine ne 6 ýyl din emmetini alanda. Sakalam şo taýdan galdy. O sakalam şo taýdan Dine sakal galdy, başga zat gitdi diýär. O siziň hemmeňizden dinler bolmaly adam. Ýöne diniň nämetini düşünen soň oram okap düşünüp bolýar da, ýöne şeýle gurrun bilen düşünüp bolýar näl. Şular ödem kemine bir däl. Şulan ne deme bu toron nemelerinde hemmesi birden bolmasa da bir ýene 5-10 ýyldan şulan 70-80% deist ýa ateist bolar. Sapar abi, biz musulman soňuna keldik. Alhamdulillah. Şeylerek ýanky din nemesi modern döwletleriň işi däl. Ýanky nähilliğin olsa da öz içine alyp bilmeli. Şonda hakyky döwlet gurandymyz bolýar. Ha, olam döwlet diýende ýanky ýene halkdyr, halk içine siňdirip bilmeli. Ýewropa gitseňiz hemme din bir arada bolup bilýär. Näme üçin? İçine siňdirip bilýär. Düşünen soň siňdirip bilýär. Musulman ýurtlara gidin. Misal üçin hayran galýan sapara Araplaryň geçen neme bolupda. Bu FIFA nemesi bolupda. Çempionat diýdi. Şo taýda demeler ýewreýlerem barıpdyrda İsrailden. Suraty düşýärler. Soň o neme diýär? İsrailden salam diýär. Soň ýanda Araplar birden goýup neme diýär üstlerine kakıştıran olup bana değdi deyip. Yine şo derece barıp bilýär. Şonuň üçin yine bu ýurtlar ösenip. Ýöne Ýewropada hemmesi öz içine sindirýär. Benim katoliklerin arasında kapırların arasında geçiyorum. Kemine. Beni idare edýärler. Benim elhamdülillah Müslüman. Şeylere aksapara bu zatın nemesi. Bir illeşimiz yazıptır. Men aýalyma sen musulman mı diýip soradym. Howa diýdi. Onda men 4 sen aýal almany ruhsat berýärmi diýip asla diýdi. Onda sen musulman dälsin diýdim diýär. Barla vermeli. İman barlamaň ýolka. İmany gowşapra eken diýilýär. Oran ýa-da bu peýgamber boljak bolup adyny goýup arak çıkartıp gördüler. Şeyle peygamberlerin bolup bilýändir sapara käbir dinlerde aragam bolýar da.
Aa, aa. Neme var? O önkü döwürler şu taýda illeşmez ýazýardy. Geçen o bolup barýar diýen, o boş gurun diýen ýazyň döwrü. Biraz insanlarda şeýle bir psihologiýa bar sapara. Hı hı. Infantilization diýip bir psihologiýa bar ýa çağalaşma. Çağalaşdyrban bolýar. Öz-özden çağalaşyp bilýär adamlaryň. Yani palçın içinde saklasan näme bolýanyny görüp görürsün. Hawa Terede şo o palçygy gowy görüp ýörýär-de. Çağa kan palçyň içinde ýetişen üçin. çok nostalji gelýär. Hawa nostaljysy, ina şo infantilization. Gownisliýär. Ama ina şol bir näme şol döwürlerde jany sagty, keýpi ýerinde köp zat pikir eden okdy. Garyn nädip doýýandan habary ýokdy mysal üçin. Derdi ýok, garasa soň şo döwüre küýseýär. Adamyň psihologik ýagdaýy bu. Ýani niýasyň döwrü boldy diýe. Yani hakykatda eliňe al, ýani hakyk maglumatlar bilen deňeşdir. Bu däl. Ha, bular iyilerine maglumat koyma çok bol bir şey diyorlar. Hem yani statistikani onu bunu bağırda diyor diyorlar da. İnformasyonu bana alma diyorlar diyorlar. Halk ne internetten ne başka zattan. Mawa. Olmasa bir milleti yani informasyadan mahrum etmekten ullokan cinayet bolup bilmez. Ama seyreden de şeyler. Bu yankı Gallandiyan 1 trilyon yani yıllık demesiydi ya. O şonu uğurlandığım ken delil getirilýär da hene. İnformasyadan mahrum etmek bir toplumu. Yani şu realak meselenin bizim millet yani gündeme çıkaran nokta. O gündeme çıkarman o şonu yani çözülýänçe üstünü nemetmen mesele çözüp bolan nokta. Şu zatlar Türkmen bilen ok. Kendi neme ay cehennem diye. Yo hemme de bilýär diýär ýa-da. Şeýle Ya o sapara onuňam gurun edeline häzir soragy ýok-da, sorag gelýänçe. Ine saparaň gündem diýen meselesi aslında şeýlerek. Yani bu tarapdan seresek düşünmedikler düşünüp biler. Ne hemme de bilýär diýilýär o. Dogrudur, hemme de bilýär Türkmenistanda. Ýöne sen şonu tema öwrüp bilmen gerekli. Tema öwürmek üçin çıkıp aýtmaly. Hemme bilýän adamlaryň içinde sesli aýtmaly onu. O bilýär diýýäniň olur aklynda, o sesli hiç haçan aýdan ok. Onu şo sesli öwürmeli. Ne? Şo tema öwürmeli onu. Komünistleri ors diýmek dogrumy diýip sorapdyr. yok. Doğru da. Komünizm bir öz başına bir sizin İslam diyeni yalak dininiz yalak bir dindir. O da yalan, o değil kim yalan. Mengde işte komünizm ort milleti yok bu zatlar. Milleti yok. Ha, içinde yine Türkmenim bardı. Orson bar. O nemeden nere? Kamboçya, Vietnam. Şu yerlerde de var ta. O kraslı himeri. Komünizm. O neme var. O Kuba var. Nerelerde? Kuba. Katolik çolar olmasa. Ha. Ortodoksam değil. Mesela. Biraz onun nemesi yok. Yani orslara da kim özüne komünist diyen olsa şuna komünistlik var. O da bir yervet neme değil. O tedbir özünü Müslüman deyip bilen oldu. O da Olur komünist ondan diyorlar. ya. Sana ziyan veren olsa onda başlaya problemler. Özüm ben o şu deyip arkayına o öz işi, öz günü, e, öz derdi bolup o O birinin gerek. düşüncesine karşı görmek bir oğul adam değildir. O düşünüp bilir. Türkiye'de Sapara Tunceli deyip bir il var ya da ilçe O miydi çok ne? nemeti komünist bilen tanıyan. Şonun o belediye nemesi ya da hakimi değil bizi düşün. Ya da O artçını ol ama. Şu misal için komünist. Şu hatta hazırlıkça ziyan veren o hiç kime misal için. Peydası değil ya. Hay olaran bir neme diyen çadı ya da sapara. Yani bir efektif bir sistema değil ya neme tarafından sorarsanız bilim
O bilim tarafından sorasanız komünizm Yok, onu durmuş görkezdi. Yani hmm, konkurentes fasfobun değerliydi. Özü çöküp gittiler. yani cemiyeti körleştiriyor. Hem körleştiriyor hem öldürüyor. Yani Hmm. halkın türmesine uğurdu. Türk, yani Sovet Tayyip'i türma Narodov değil yani. Hmm. Temine. Halkın türmesidir. Şu an Hmm. Türkmenistan yalak ne komünizmin neme yeri edilen şu an Türkmenistan'ın bolşeviklaktır. Tide yani Aşgabat'ı görkezçileri yalak ne Moskva'nın da adı görkez diyenler. Hmm. Yani Sibir tarafına geçip görünlerseniz komünizm dövrünü. Ben şu tayların aylarının kemiğine. Yakutska'da da iki hepte Yakutska'dan çıkıp bilmeyen ağırlık şu taydı. Hmm. O tuhtay takladı. Sovet dövrünü. Aa. Şeydi SSR dövrü Orus dövrü değil bolýarmy diye. O yank nemeni soruyor izne. SSR dövrü hem Orus dövrü, padşah dövrü hem Orus dövrü, hazır garaşsızlyk dövrü hem Orus dövrü. O tarapdan O seyretsen. yani renk küt O ön aklar, son kızıllar geldi, inden karalar var şu an. Hı. Ol deme değil yankı komünizm bir ideologiyadır. O SSR diýäňiz yankı SSR değil yani o. İçinde komünizm sözem geçen ok da. O kemiğine düğün rolik neme oydu. YouTube'da. Arkada o arkada nereden gelýär? O ne şu tayda kasamlarınız vardır. Sovet dövrüne yine Türkmenistan'ın kasamı vardır. Sonra da diyandır. Beyik Ors doğunumuz Yo arkadağımız diýäse. arkadağımız yani. Bizimki de arkada diýe, özbeklerinki de Ulu Doğan diýe. Big Brother. Hı. Hmm. Hmm. Olmasa komünizmde millet olmalı. Sınıfım olmalı. Hmm. Oo. Ne diye. Büyük küçük sorular geliyor sapara. Yani, Bu yani, sorular. Dädem fakir diye İslam'a ömrü ibadettir deyip namaz okumayadı diye. O okumasam günah midir? Ya Mevlana ömrünün son yıllarını namaz okuman ediptir diye. Mevlana'nın hikayesini bile okuyor. İslam nemesinde köp alimler namaz okumayadı ona bilen. Mevlana da şoların bir hatarında olmağı mümkün. Yani alim diye yani o matematika, filosofya, fizika, astronomiya bilen kızıklanan adamlar yalandan okuyatı namazı yine. İzleyiciler yine, bilirsiniz. şu ılıma bilime karşı gelmedik. Olsa din hiç bir elbet adam demez adam olmazdı. O öter giderdi. Hmm. Yani din bilge ılıma ilmiden karşı oldu da. O karşılığının büyük sebebi yalan ortaya çıkıyordu. Onun karşı Şu başka bir yalan adam. ortaya çıkıp başlarından diyelim sapara. Yok. O elmi damanı şey edip Mehmet O 900. yılların sonundan başlıyor bu. Bilime, ılıma karşılığı. İslam demesi şeyler. Yani Avrupa'da misal için bunu yendiler. 13. yüzyıldan yani 13. asırın sonlarından başlap görüş başlaya yuvaş yuvaştan eyyam 16. asra gelen vakti doğalı aydınlanma, Rönesans yeni näme o taraflara gidiyordu. Avrupa'nın ösü şu taydan geldi. Yoksa Avrupa'nın 1000 yıldan saklaya sapara az der. 1000 Yok. yıl 1000 yıllar karanlık dövründe saklayan Hristiyanlık. Aterget öňe çykýan eken soňunda iň pes düýpde näme düşenden soň çykypdyrlar. O ben düşünüyorum şundan çıkmalı. Anancım yemen delili yoktur. Oluyor devlet işine yani ılıma ılım bilen bir yerde ılım yok yerine din var da. Ilım var yerinde dinin bir lokan demesi yok. Hmm.
Ha, Bizim yani devlet işine katlaşmalılar. sapara demen işlemek deyipdir yani islemek değil, islemek ibadet değil de işlemek ibadettir diyenmiş. Deme yadıma düştü. Kalvinizm yadıma düştü. Neme İşlemek bu yine işlemek diye. Angliya'da protestant demesi vardır yani Hristiyanlığın protestan şahası vardır. Onun içinde Kalvinizm deyip bir neme döreye sapara ne şolar işleme ibadet nemesine öwürýär. Misal üçin o diye gowadan bolup oturanyň bilen cennete gitmeýän diye. Müslüman zady Hristiýan nemesinde. Ya kim işleyen olsa elinde hüneri var olsa şolar gidýär cennete diýip nemäni ütgedýär. Ýa-ni sowap gazanmagyň nämes diýilýär. Uğrunu ütgedýärler. Misal Onu sen onun adını doğru ayt. O komünizm diye düşünüyorlar. yok Kalvinizm, Kalvinizm. Kalvanizm diye ayt. Ova, o Kalvinizm. Calvin deyip bir adam var. Calvin deyip bir adam. Şu pikri orta at yayına şu ildeşimizin şu kakası şu pikrini tutturup bilen olsa da şu Calvinizm demesini başladık bilirdi. İşlemek. Ya. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor aslında. Sapara bir işi bitiren adına belki işe geçtik bir ayet var. Yani o zatlarken gündeme çıkaran oklar o başka zatların gurrunu veriyorlar dinde. Ayarları urbak var arada. Misal için. Şöyle zatları düşündürüyor köplenç. Onu şu dinin etaatini emesi şu ayal gıydılamıdı yani iyi de üçüncü plana ihtiyada. On cemiyet mecbur ötüşten mahrum bolmak mecburiyetinde oluyor da. O demeden ön İslam'dan ön yani bizim ayal gıydılamız erkek bilen denk atarda hem de da. No. Aklı başı yerinde hüner var. Hüner hazırem erkeklere göre nemedir? Bardır, düýplidir. Türkmenistan'da sapara ayarlarım. Erkekler hüner yok hiç ile. O demek Çağırdan yaydı. işleyen dövrümde ben upravleniyamda kılafında 120 ayal vardı ayarlarda. 120. Demenim şu ministerstvanı elle taklayan ayakta taklayanım şu ayarlar dedi. Ma erkek sanı näçeti sapara onu göre deneştirip. 4-5 tane erkek o kadar. 4-5 erkek 120 aya. O. Biraz garaşsızlığın o ilkinci yılların ayarları dikkatli de. Şeyle oluyor. Yon beylek nemelerde de var oluyorum ben yani demem de o tayda 680 adam var. O beyleklerde de. O tayda da kıyıgelinler var. Yani demen ministerstvan 60%'den oluyor ayal adam. Ova iyileşler başka soru. Şey yuvaş yuvaş adamların fikirleri şekilleniyor. O yöne şu palçıktan çıkma meseleni siz bunu şu gündeme salmanızı hayiş ediyen iyileşler o iş adamlarına da devlet adamlarına da yani ne diydin bütçetlik diydin mi? Şolara da şu meseleni gündeme çıkarmasanız sizin Türkmenin geleceği yok dedi. Geleceğinizi öz ayağınız bile depeleyen yağdayda oluyorsunuz. Olarum köpüsü sizin doğun kardeşleriniz, çağalarınız, sizin geleceğiniz, öz eliniz bilen geleceğinizi yok etmeyin, şoları palçıktan çıkaralım. Yüksüp, özüm halk şunu edip bileyenini
bilen bir tamsy halk değerligmidi dünya tuğut etmek üçin hadam önemli kendiyen kelime. Ya bu namus meselesi. Hemen namusdan neme ölüm galym meselesi diýsem Hmm. ýalňyş bolmaz. Yani sebäplen birdir. Biz o netije bilen neme edip ýörüs. Onu etmek üçinem ilkülek yerli hökümetler şolong yani hakkı hukuky kanuny onu nädip öğretilmeli şolong hem bedatlar tetkiklenmeliler hukuky o terişdesi bilen o gayrat edimden şolong büdjetlerini o bir halka bildirin. O ne plan etrafın büdjeti plan o biz şuna ne plan işleri edip bilýät ýöne plan işleri yetip bilen o ya da aýlymyza da yeten o diýlen ýalak demäni o sizden isleýäs. Sizden yani şu bir milletin o bir nemesi sahaty ya da perdendi onu ya halk kolu etmeli. Biri edip berse bu zatlar düzelýän näler? Ne gallan diýen mysal getirýär bolýar. O hökümet edýän näler? Yani şu 1 trilyon 110 milyardy hökümet gazanýan näler? Illeşler. Şu taýynyň halky işleýänler. Halkın pulu. O. O ödem şu halkyň şoňa tiňýändir. Biz, Pulum nemesem. biz şu devlet diýilen sözüň manysyna düşünmänligimiz üçin o. Devletin özü halk, devletin pulu halkın pulu. O devlet ýa-ni bir gurama. Şo taýda ýa-ni Şoňa edýän neme? guramaçylygyny edýän mysal üçin sapara, mihman. Yok, yani kanunu o tasdikliyor. Yani kabul edilende de ben Aydan'ın bilen kanunu olan o. Yani doğru da aday etmem kanunu olan o. Eğri de aday etmem kanunu olan o. Kanun bolması için yani kuruluşlar var. Yani halk matlakatı çıkar ya onu biri o kabul edildi deyip tasdikleyen şu devletin funksyonu, hükümetin funksiyonu. Notarus yalaktır. Onun kemiğine yerini bana tatlıya da. O kemiğine yön aramızda el tıkışasını bilen o men yerim bolunu. O onu yani notar tasdik ediyor onun yer kadastrının içine giriyor. Yani tapu sistemi. Ne sonra yani men kol ya. Ben şonu sağlamda da koyup bilen miras. Ne devletin funksiyonu şoraya alak. Yani hükümet demesi şeyli işliyor. Onun galan da siz köçeňizde özgür etmelidir. Promosyonunu. Şu taýda yerli hökümet bolmasa sizin promosyonunuzdur. On saýlaýan siz bolmalysyňyz. Oň meclisi bolmalydyr. Oň kada kanunlar, düzgünler, tertipleri bolmalydyr. Jogapkärçilikli nemeleri. Onun aýlyk günlügi büdjeti niden almaly, nähätip sowmaly. Bulan hemme düzgünlük yani yerli kurumalar gurnamalılar. Onu devlet etip vermeli, bir etip vermeli ilan zat yok. Ben şu zatlara düşünüp başlayan soňy bu çözümü antattır. Bu şol onu edip bir edip bermeli diýilen zat sapara şu imperiýanyň koloniýasy bolandygymyzy suwd edýär. Şonuň demesinden çıkan adamlar bir edip bermeli değil ya. O Arap demesinde de el şeyleti. Arap imperiya dövründe de yani başında oturan halife mıdır, sultan mıdır, kim bolsa tapawut yok. Şol ferman çıkarmasa bolan hopyna şol bir edip bermeliğinin bir görünüşü. Ben yani kanunun üstünlüğünü üstün etsek 10-15 yılın içinde Türkmenistan doğulu yani liderden ayağa kalıp biliyedi. Bir kallan diyen yeter mi yetmez mi o ikinci soru. Yöne yani parçanın içinde çağlar batka atıp mektebe gitmeyecekti. Yani, onu yönünden amaydık bu. O suğumuz kanalizasyon beyleki yeşiretleriniz. Hem mecet ödünüz
Özüň etsek özüň urunup bilersiň. Ova. Sapara iyileşmeyeceğiz ya. Araz diye düşün. Domuzu batkada bas diyenler olardı hazır bizim ýagdaýymyzda. Hakykatdan hem şonu ala gidiyorlar. Ova. Onu on in gerwet zady, ýa batkadan çykan çagajyklar siziň ýigire de öňüňizden çykjagy o gaty nemedir? Özüm şolar soň ýa nemesi galyp bir tüýdük psikologik nemi travma galýar-da. Erwet avtoinspektorlar nirden emele gelýär diýip o Marsdan gelen o ýa palçykdan çykyp barýar şo taýyk. Siz toýup ýören avtoinspektor bar. O şo palçykdan çykyp barmaly. Ýa-ni Izrail alak bolup ýören KGB-şlik ýa prokuror ýa milisiýa demeler bar. Olaryň hemmesi şo palçykdan çykyp barýar. O rehim şeýle baha da bolan olar. Onun başka nireden öňünden çykjagyny siz ýa palatyp bilenmeseňiz biler ýalagym däl. Hemme ýerde çykmaly. Ay prezident bolubam çykdy ya. O prezident bolubam çykyp bilýär. Ova. Aýalyňyz bolup çykyp biler, äriňiz bolup çykyp biler. O, o. Hemmesi şolaryň palçykdan çykyp barýar. Ova. Daşary ýurtda işläbem ýurduň içini bakýasdy ya. Abi şo palçykda geziberen diýen ýalak. O palçığı. Palçığı nädip o üpçün etjek başgaça. O tiňdirýär, ol näse iýerdeňiz emetmez, diňe şo palçygy siňer ýatar. O çäge suw döken ýalakdyr. Ya iyi veren, ya pulu iyi veren yerinizden palçıkta. Yo. Güler ýaly bu ýagdaýlara. Türkmenistan şo bir sikli öwrüpdirler. Da onuň görüller çykary ýalak ýagdaýlarym bar nokta. Ýa-ni yetir halyna. O bir-iki düşünýär 99'dan düşünen nokta. Ýaky adamyň etjekli adam ýokda. Näden bir alaç o alaşlykdan ýa-ni jibirent ýörener kän gaty kän. Bunu biz daşından içinden hemmemiz o el verip o etmeli zatlarymyz. O gündeme çıkarın. O bunu ýa ýurduňyzy ýa ýol başçylaryňyzy söýüp ýigireni edin, gündeme çykdyn şu. Atly hemmede demeň aňyrtynda da adres we adresine ady bardyr. Etrawyň ady, plan etrapda ýol başçylyk plany, büdjetimiz plança diýip bir şey gurrun etmeni öwrenmäniz gerek da. Oň üçin hem informasiýa gerek. Ýani büdjet diýilen zat hemme kişi nemesine el ýeterli bolmaly informasiýa. Bular hemme zady bugup ýörler. O şu ýanky halkyň elinde bolmasa şeýle bolýar bu zatlar. Onuň ýene de bir şo ýani berk bellemeli zadyňyz kanunyň üstüne çykýan kim bolsun? Prezident bolsun, neme ýani başy ölümli bolmalydyr, maly talaňly bolmaly. Şonu eden adamym togaw iş, şoňa elle girmelidir, kanun şonu goramalydyr. Yani kanunun üstünde hiç kim bolmagy haky ýokdur. Ne bir üýtgeçik bir zat bar sapara bütün dünýäde ýanky deputatlara, soň siýasatçylaryň köpüsiniň el değirmesizligi barda. No. Yani bilim adamynyň el değirmesizligi näçin ýok bu? Bu adam bilim adamy hemme zat aýdyp bilmeli adam. O siýasatçy ol ýanky ikiyüzlü bolýandyr. Hem ýanky aýdylman zaty aýtmany saklap bilýän bir zat. O bilim adamy hemme zat aýdyp bilýär. Soň hemme zat aýdýanlygy üçin o her türlü başyna bir dert alyp bilýärdi. Ine şu başyna dert gelmez ýaly näme üçin bu adamlaryň el değirmesizligi ýok. Goralmaly kanun ýanky kanunun üstünlüği bar ýerde. Olary hiç kim elle girip bilmeýär. Yani şonu üstün etmeli ýalyň düýüp sebäbi şo taýdy ýaty temini. Kanunun üstünlüğini ikrar edilen ýerde deputatyňam rahat, alymyňam rahat, beýleklerim halkam rahat, iş edýän adamym. Ine
kanunun üstünlüğü bolmasa şu at men bay dip görün iş adamları vardır. Pul kazanan. Ya da şu kanunun üstünlüğü olmasa çolon kazanan pullarının hem beceri çolon elinden almaya. O täze Türkmenistan gelenine de alıyor. Türkmen alaymalı. Ya şu täze Türkmenistan gurmala katnaşarlar. O koşont koşorlar. Ondan şolaryň nemetini bagşlamaga nemetmäge bahana dörer. Bolmasa da bulon kazananların kanun yok yerde pul kazanmak. O da oğurluğun bir görünüşü. Sebebi çok kanunsuzluğu ulanıp pul kazanýar. Çoň üçin olon hem mejetin mali, mülkü hazina geçmeli. Başka nemeti yoktur. İlleştiler. Ne bunu Yani hazinanın zaten oğurlandığı üçin-de. yok bu yeme kemine ne sene madem mene madem da. O sen bu türlü resursun var ne? Devlet resursunu ulanıp bilýär. Mesela üçten birjeden 3 mant 50 köpüge şo baka bilen haridalyan onu eksport edýär. Onu beýleki 25 manat berip almalylar onu. O sen on ýa devletin resursunu ulanýar. O sen bay aratını 7 etse 8 etse tapawut bar. Sen şonça kän pul kazanýar otay. Ben bir ýönüm misalyny aýtdym da. Kalan şolar ýalakdatlarken. Onuň monopoliýa käbir, monopoliýa bolup oturdy. Arkadan döwlet bolandan monopoliýa bolup oturýar. Bolmasa kanun bolsa ol monopolit bolup bilen o. O kanun özi ýa deň rekabet nemesini ýöredi. Çoň üçinem elinizdäki pully adamlar ne aýdaýyn duýduraýyn. O kanun işlerinde. Kanun hem deň işler. O sen paýa ekeniň, gowy ekeniň, gözüň göw ekeniň, ýa-gara ekeniň neme ýok. Sen şu kanunsuzluk döwründe o pul kazanan bolsaň onu näet kazananyň asysan etmeli bolsun. O sen bir ýerde bukonan bolsaň o gün tanap bilýärler, matematika öýsen tanap işlen ýyllaň neme şo pulu getir diýerler. Bolmasa da gözüňi ol owadan nepeden öz guran nemäňizden kanun şo taýyt etdi. Şoň üçin şu hukuk döwletini gurmaga siziň goşandygyňyz gerekdir. Siziň goşandygyňyz bolsa, düşünýän adamyň günäden bitkeşikdir. Neme bolýar. Onu siz üçin gerekdir. Siz öz baýlygyňyzy saklamagyňyz üçin gerekdir. Miras koyup gidip biler ýalak ýagdaýa gelmeýäňiz üçin hukuk bolmasa şonu etip bolýan näler? Ömürlük adam ýok ane, sen baý boldun. Sagaňa koyup gitmeli. Nädip bolsun? On daat günde. Seni bir kızana kanşyma gorandyr. Sagaň goramasa näçe? Ýokurdaky sen goranlaryň çalşyp durdy. O taýda da kanun ýok. Çoň üçin bir ömrüňizi boş ýöne neme harjap neme görmäň bir adam ýalak ýaşap neme edip bolýar da. Onu Türkmenistanda yer kändir, gaty kändir. Ne biz Gallandiýan territoriýasyny neme etdik de. Ya 41.000 biz 100.000 kvadrat kilometr yeri halka paýlap bermekmiş. 10 milyon hektar yer bolýar da. Gallandiýan 2,5 metresi. Territoriýasynyň 2,5 metresi. O Gallandiýa ýalak önüme öndürüp biljekkäm şo da. Öwrenseň edip bilersiň. Alyp baý bolup. Çağalaňy miras goýup gidip. Onu hemmetini edip bolýar. Şu wagtky Türkmenistan ulanyp ýören ýeri bar, 1 milyon hektar. Onu ýa gözüne garaşdyryp,
Demä vurdular. Todap yata şoğru. Yurdu cehenneme öwürler sapara. Dur akıl hemme daha etip bilýär. Ýöne şu bu kemini 1 trilyon 110 milyar dollar territoriyası, yumruk ýarlyk territoriýa. Bir Mara oblastyndan ullokanna, ullärle. Bir oblastyndan. On gaty kiç. Hmm. Owa sapara jemlese Ora wa orta alaly bolmasa da gutoroly kemine. Yok. Sonra yok sapara. Cemle vereli onda bugünlükçe. Bolýar. Sapara. Sağ olun köp. O Katnaşanız iyileşler için. sağ olun ýöne. Sizem brada çık. O zatlara düşünjek bolun. O eliňizi daşyň aşagyna goýjak bolun. Watanam sizinkidir, halkam sizinkidir. O şo taýda öňü ösýän çaga çuwada biriň dogandyr, biriň çagatdyr. Biriň ýakyn, biriň daşrak garnaşdyr. Şoň üçin hemme zady öz zadyňyz. Öz zadyňyzy özüňiz eýlik etmeli. Birini edip berde o zatlar sizinki bolýan däldir, başga birini kor, edip beren kor. Yani şolary ýalak nesihatym bar, tamam bar. Bu zatlara düşünýändir diýip. On hemme zat dähmet bilen bolýanlar, terişdeti bilen, nemesi bilen, biz yani göwün demämiz bilen edip ýörse, biz buny o tiýleşmesini demesini isleýän bolsaňyz goşuşmaly bolýaňyz. Hemme taraplaryň. Ýöne bular näderken diýip gyrada demedi oturma da bir gatyr gelşikli zatdyr. Ya. Kümsüjek türkmeniň nemesi indi geçerliler. Niyazov döwründe gyrada oturdular. Berdimuham Hezbi döwründe gyrada oturdular. Näderkä diýip. Nätdine. Ama şu palçyň için Nätdine. Şonuň üçin näderkä diýmeli däl. O näme ders diýmeli. Bolýa sapara, sağ olun. bolýar, sağ Görüşürüz. olun, sağlykda görüşelim.